yankı Afrikalı mesele var. Ola düýbünden ýanky näde dogry? Herkim öz pikirini aýtdy. Onu taýda herkim şoňa gol berip ýanky el galdyryp gol çekip duran adam ýok. Herkim näme etmeli şu halkyň şu güne düşüşini, şu güne şu ýagdaýa gelişini nädip şu öwedinde bolup bolar. Nädip bolara çäre görüp bolar. Nämeler etmeli diýip orta alyny, gürrüň edildi. Herkim öz pikirini aýtdy. Yine men aýdan pikirim, onam ýene de aýdaýyn şutaýdy. Şo garawun kanal ba, gadalyp utarylmadyk. Men henidem şu pikirimde galýan, şu pikirim üçin mydama göreşen, şol kanaly gazdyrmaly şu tokumy. Gatsynlar gitsinler. Gitjidin öldürmelem däl, ýakmalam däl. Sürgünem etmeliler. Sürgün etseň aý hezillik özleri guýga gaýtdylar o taýda. Yegenler bolup. Afrikalılara guýy padark edip gaýtdylar, gazyp berip ýeriň aşagyndan suw çykarýar edip. Ana özleri üçin suw çykarypdyrlar, gowy edipdirler. Şo töwereklerde ýaşasynlar. Ýani ol eşret, onýaly eşret ýok. Ol kurorda uradan ýalap bolýar ol. O taýda ýaşasaň. Benen şolar ýaly watandaşlar bugüne Merdan Muhammedowyň doglan güni ýene bir sapar gutlaýan, ömrü uzak bolsun. Ömrü uzak bolsun. Şu heşelle kakyanlara birinci bilen şu ýanky propaganda onlara göz edip uzak ýaşa. Uzak ýaşamalysyňam. Sebäbi haksızlyk diýen zat, haksızlyk diýen zadyň hükman suratda soňy bardyr. Adaletli kelmelidir.